Assalamu alaikum vatandaşlar. Ben Süleyman'ın videosunu TikTok'ta paylaşantım. Indi aşağısına yorum yazıp başladılar. Komentarya koyup. Kabutu 11 at belly krov yani zattan raktan ölüpmüş. En atası zidoma taşlapmış. Hiç beçe bilen ilgilenmepmişler. İza этого Süleyman ölüptü dep. Уже 3-4 komentar yazıptı adamlar. Bir ayca что белый kровь bilen kesellerini barada video bar şonu paylaşacak zat deyiptir. Paylaşayım dedim, karışan dedim, göreleni. Dursultan salam. Salam hemme aktivizde veten aktivisi. Näme bolýar sana Dursultan? Haýsy çiwin sen çokdy? Näme dip oturýarsyň sen çatda? Harby gürrüň göresäňmi? Bizim hemmämizin hormatymyz bar sana. Ýöne mışmışlary gerekde ýaýratma. Sen akylly gyza. Azar gördüň, zatlary gördüň. Birazjyk öz tejribäň görkäs, oýlanyşyp nemet bärde. Näme hemmesini topulap oturýarsyň? Gerek däl bu zat sana. Dursultan sağ ol edeni işini. Şahsine diyecek değil. Prosto oğlun hemme zatlar. Yani nemetme da verdi çatta uruş pemme söylen. Uruşmadı da nemedi. Doказывать edecek bolma. Hemmesi bile kimdigin sendin. И вы стараетесь разъединить этих людей. Искать дырки, искать закоулочки, искать все. Хватит, прекратите это. Или вы будете удалены с чата. Я вам это официально заявляю. Дурсултан Тагановой тоже. Внимательно будьте, то, что вы говорите и делаете. Предупреждаю, в противном случае будете удалены вместе с Оян Туркменом. Gün aydan. İnni hiç eli yani hıttık pıttık bolmadı. Şunun için bir kurun.